Batgyt. Tebigatın gudraty, gadimetin ýaşaýyşynyň ykbaly, tätin gözelligi öwrülmek üçin bu gudraty taqdim etmek hükmany. Batgyt. Bu türde yerleşen giň jakanyň tädin tebigaty, öz haýwanyt dünýäsi, geň taňlygy teşne adamzady özüne çekýär. Garastal baky bir taraf Türkmenistan ýurdumyň gadym toplugynyň bir küncüni bedeýän Batgytyň şöhratly taryhy bar. Tejen bilen Murgat deriýatynyň aralygyna yerleşen Batgyt belentligi gadym ýaşaýyşyň güllläp öten mekanydyr. Baryp daş atar zamanatynda bu ýerde şäherlerdir, galalar peýda bolupdyr. 9-njy asaryň taryhçysy Al-Magdaty Batgyt galla hem üzüm mekanydyr. Ol ýerde gaty köp geyim tikýärler diýip ýazypdyr. Batgydan tapylan gadym tapyndalar, daş gazowlar hem gadanlar, kumlar we nagysly keramika gaplar muňa dol şaýatlyk etýär. Batgydyň üstünden geçen beýik ýüpek ýol bolsa, gadym düşelgiler akrabatda, küngürel irabatda öz ýygyny goýup dünýäniň gyzyn bazar sewdasynyň rowaslygyny açyp görkezýär. Garasly Türkmenistan ýurdumyň döwlet gorawhanasy bolan Batgytyň görnüşini 3-e bölüp tyýlamak bolar. Olar Pitse jengelliginden Şeýlede çöl, Tehra hem guru çökötlükden düdülen. Pitse jengelligi goýa gödöllük, nizama düdülen eskerler ýada talýar. Pitse agacynyň müýget hakda aýdylanyna bolsa, onun çağılaryň, şeýle-de gelin gyýlaryň iň lezzetli ýerimşidigini aýtmak gerek. Uzak ýaşaýan pitse agacynyň kökü berk bolan soň ol daşly gaýalaryň ýüzüne de bitýär.
Pitse ağacının sahalary örän ýaýban bolup, onun kölügösünü 30-40 adam taýylap bilýär. Şeýle tagamly pitsäni bolsa bürgütler, şeýle de tilkiler de hedil edip ýýärler. Pitse jengelliginiň meýdanyna durly ötümlükler we otlar ýad gelenne jenneti ýada talýan güldarlygy döredýärler. Bu ötümlükler we otlar bolsa hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ötümlükleri at eterine özüniň berkenlik beýany tapýar. Gyzyl jaryň gözelligini görmäne göz gerek. Jaryň ketmir uzap gitýän gerişlerini ýerde dağ goşlar we garawut keýikler bedegi. Onuň tepesindäki mawy asmany merdana bürgütler bedeýärler. Gyzyl jaryň tary melemtil rengi bilen reňkdeş, çağamyk dağ uçunyň bökjekläp oýnaşy gözellik goşýar. Çağamyk dağ uçunyň kert gaýadan göz açyp ýumos salymda belentlige çykmagy bolsa, pygan ýüregiňi joşdurup göge gowsundurýar. Tebigatyň özü beýik suratkeş, döredipdir tätin ajap sunwaty. Batgyz gözelligiň aýdymy, tenne adam zadyň köňül suraty. Gyzyl jaryň sary çoğdan gülleri bolsa, gül çemenlerini ýada salýar. Gyzyl jardaky gowoklar gadim ýaşaýyşyň öý ojagyny we ötlem otowlarynyň ýyllygyny kalbyňa çaýar. Ki okoralaryň kijijek okoralary bolsa, türkmeniň faky tebigatyny uludýan şerbetli lezzeti köňlüňi hoş etmäge çagyrýar. Batgyzyň haýwanat dünýäsiniň
bir zynaty bolan nagyslara betlenen demdenin yürüyüşüdür. Garaýşy da tebigatyň erkana dünýäsi bilen tarlaşýar. Batkyt gözellüğünün bir bölegi bolan yer oýlandyğı çökötlüğünün çuňlugy 500 metr bolup, onuň meýdany bolsa 324 metrdir. Bu çökötlüğün döremegine Temil deňdiniň aşagyndaky vulkan sebäp bolupdyr. Deňiz vulkany atylman gümdükläp galmagynyň özi bir gözellik. Şorluk, çökötlükdäki çerkezdir sadatlar, göwüse ýerde bitýän gannymlar toprağa berk ýapyşyp, tätin gözelligi urulypdyr. Yelin güýjüni peteldiýän, bu çökötlüği döredýän rahatlyk we asudalyk bolsa, Batkynyň tätin bir gudratydyr. Batkyt gözelligi dünýäň keşpidir. Batkyt gözelligi kalbyň aşkydyr. Seyran eýlen, hayran galyň geňlige. Batkyt baky gözelligiň köşküdür.